Dille, adetden daşar döreyen nokotlar sizi biyincalık etyen olsa da olar köp halatta ziyansızdır ve köplenç becergisiz hem gutulyarlar. Muňa aramızdan dille dören käbir nokotlar gyssaly lukmançylyk bejergisini talap edýän gizli näsazlyklaryň hem alamaty bolup biler. Şol nokotlaryň her hili görnüşleri, şekilleri ve haçan lukmançylyk gözegçiligini talap edýänligi hakynda bilesiňiz gelse, videonu görmeňize dowam edin. Dille nokotlaryň döremeğine aslında näme sebäp bolýarka? Ine, dilleki nokotlara çiğşe ýa-da yara sebäp boljak ýagdaýlar. 1. Gara tüýlü dil. Bu ýagdaý gara, şal ýa-da goňur reňkdäki ýamalar halyna bolýar we olaryň ýüzüne gylösýän ýaly görünýär. Gara tüýlü dil kiçijek nokot halyna döräp, diliň üstünde we gyralaryna çenli gurşap alýar. Bu ýagdaý ölen öýjükleriň bolmalysy ýaly syrylyp gitmän artmagyndan emele gelýär. Gara tüýlü dil agzara saçylygynyň we bejergisiniň dogry berjaý edilmezliginden ýa-da temäkkül onulmagy sebäpli döreýär. Beýle kalamatlar bolsa, dilinde ýa-da agyz boşlugynyň depesinde gyjyklama ýa bolmasa ýanma doýmakdyr. Şol bir wagtda demiňizde hem islanma emele gelip bilýär. Bu ýagdaýy öýde bejermek üçin diş çotgaňyzy ýa-da ýürüýte niýetlenen gyrgyjy her gün diliňize sürtüň. Beýle etmek bilen siz bir köp däniň içinde ondan diňärsiňiz. Köp halatlarda ol lukman bejergisi bolmasa da öz-özü gutulup gitýär. 2. Geografik dil. Diliň üstünde ýa-da gyrasyna döreýän ýylmanak, gyzyl reňkdäki sudursyz şekillerdir. Nokotlaryň göwrümi, şekili we döreýän ýeri ütkäp bilýär. Sebäbi belli bolmasa da ol ziýansızdyr ve öz-özünden aýrylýanyna garamazdan hepdeler ýa-da aýlar dowam edip bilýär. 3. Leukoplagia. Bu ýagdaý diliňizde şekilsiz, ak we çal nokotlaryň döremeğine getirýär. Onuň hem sebäbiniň belli dälligine garamazdan ol köplenç çilim çekmek bilen baglanşdyrylýar. Şol bir wagtda muňa alkogoluň çenden aşa içilmek hem täsir etýär. Köp halatlarda leukoplagia ziýansızdyr. Ýöne ol käte rak ýa-da raga meýilli öýjükleri özüne saklap bilýär we şonuň üçin hem lukmana görkezmeňiz has dogrudur. Leukoplagia ýaňaklarda we diş etlerde hem görünüp bilýär. 4. Yalançy çiýişler. Wagtlaýyn dil gabarjyklar hökmünde hem bilinýän yalançy çiýişler dille kiçijek ak we gyzyl nokotlar ýa-da çiýişlerdir. Yalançy çiýişler üçin bejergi hökman däldir. Bir näçe günden soň aýyrlaryny hem duýmany galarsyňyz. 5. Thrush ýa-da dil kandidozynyň döremeğine kandidada kömelegi sebäp bolýar. Ol krem ýaly ak ýamalar halyna käte bolsa gyzyl ýaralar bilen duş gelýär. Bular köplençi dille emele gelýär. Ýöne kä halatlarda agzyň we bokurdaň islenlik ýerine ýaýrap bilýär. Ol bejerileni kömelege garşy dermanlar ulanylýar. 6. Absous lizoniýalary. Absous lizoniýalary başgaça kanker ýaralary, dille agymtyl ýalpak lizion şekline görünýän ýaralardyr. Sebäbiniň anyk däligine garamazdan ol şular bilen baglanşdyrylýar. Dille travma bolan bolsa, içinde natriy lauril sulfat bolan agzara sylaýjy terişdeler, B12 vitamini, demir ýetmezçiligi, agzda bakteriýaga garşy allergiýa dörese, duýgu taýdan dartgynlyk bolsa, içege keseli, AIDS ve AIDS ve başga da immunitet bilen baglanşykly meseleler. Absous lizoniýalary bir köp däniň içine bejergisiz hem gutulýar. 7. Dil ragy. Dil ragy bu görünüşde bitmeýän lizyon ýa-da yara gawygdyr. Diliň islenlik ýerine emele gelýär we gozganylsa ganap hem bilýär. Beýle kalamatlary dille we gulakda agyr duýmak, ýuwdunmakda kynçylyk çekmek, bokurdakda we boýnuna çiýişleriň emele gelmegi, rağın derejesine bağlılıkda operasiya, kemoterapiya ýa-da radiasiya kimya bejerikleriniň birini alarlar. Dille islenmeýän nokotlardan diýmek üçin ine size öýde edip biljek çäreleriňiz. 1. Nim. Bakteriýaly ýokançylara garşy göreşi bilen belli nim tebigy tegmil arasalayjydyr. Bar edilmeli zat hem biraz nim ýapragyny bir bulgur suwda gaýnatmak we şol suwda çaýkamak. Bu herekede her gün 2 wagtyna gaýtalan we wagtyň geçmegi bilen izler aýrylyp başlar. 2. Ananas. Ananasda gara nokotlary ýok edýän we dili ölen derilerden halas edýän bromelin bar.
Bari yoğu bir kıvölök ananası iyidigiderli çeyne, qara nokotlaryň gidişip başlagyny görürsüňiz. 3. Aloe vera. Şramdaky kollagen guruluşyny oňarmak bilen aloe vera şramlary we nokotlary tize jerýär. Aloe vera şiresini qara nokotlaryň üstüne çalmaly ýa-da gysgaça aloe vera soğun işleňden bolar. 4. Darçyn we gvazdika. 2 tane darçyn çöpüni we gvazdika bölejigini alyp suwda gaýnatmaly we soňra da sowadyp qara nokotlary azaltmak üçin günde 2 gezek çaýkamaly. 5. Sarımsak. Bir diş sarımsağı nokotlaryň ýüzüne sürtmeli. Bir aýlap bu hereketi her gün gaýtalan we netijesini görürsüňiz.